senin üçin. Aftarım Berdimurat Kadirov. Yerine etirýärim Wepa Täjif. Bahanalap her gün depter galamy. Seni saýlap ýyn jalýardy ýürekler. Çekinýädim tiz seni görmäne. Anha şol bahanada senin üçin. Bolupdy kän sowallar jogaplar gülkü öýkeler. Bu zatlaryň ählijesi sen şadlygyň üçin. Eger gama bassa ol nurly ýüzler şadlykly görüňlemde senin üçin. Edil dogan ýaly görerdim seni. Dogan bu meň üçin sarsmaz galadyr. Akbalyň eşilsin bagtly durmuşy arzuly sözlemde diňeje senin üçin. Diňeje senin üçin. Senin üçin.